Leyli, hay Leyli. Eşiklem tayinatana häzir işe gitmeli ben. Böyle. Devlet. Näme oldu Leyli? Muňa seret. Näme? Kapan dadyma seret. Onu näme? Alan, alan. Didar gelleme. Didara gelleme diýär. Hemme gatlar sen sebäp bolýar. Diýiş işler geçen soň maňa ýetýär bu gatdan habary. Bu gatdan bardyny sen bilýär. Senden başga bilýärmi? Men atan bilen işe dik çykyp gidýär. Maňa näme goýýar? Didar. Gelme oğlum. Geç otur. Näme bakul? Bilýär habarym bar şu gatdan. Hani gelin? Gelin nerede? Kaka, bardım molim, kakası, selmalman, koyuyordu. Kovar da, nağı näme ettin? Yüzüňi ipalatyn bu gatlardan soň. Leyli, bolsaysan bollu. Bizi bokmamalı, tuvallağı tele, vaqt eylemeli. Artıcamız bir böyle oçağımızda dünyanın içinde, bağırmada vatalı. Näme diye tamdıra kazanma yak diye sorayım. Onun vaqt getirmeli. Ay bulam näme yaşlı edenler. Gün oxumalı giderleydi vaqt getirmeli.